Türkmenistan'ın paytagtynyň Aşgabat kinoteatry tomoşaçylara günde 5 gedek film hödürleýär. Ertirlerine multfilmleri, öýlen komediýalary, muňa garamazdan şounlar binanyň içi köplenç boş gapylary ýapyk durýar. Bu kinoteatrda görkezilýän filmler barada afişalar, bildirişler hem ýok. Azatlyk radiosu kinoteatrın işleýänligini onuň özüne telefon arkaly jaň edip anyklady. Aşgabat kinoteatrynda jogap beren işgär her günki repertuary şol günüň özünde jaň edip soramalydygyny habar berdi. Onuň sözlerine görä 23-nji maýda sagat 15-de 2016-njy ýylyň Husyt adly fransuz filmini sagat 17-de Angrevaş Delil adly fransuz komediýasyny görüp bolýar. Kinoteatryň işgäri sagat 19-da görkeziljek filmiň belli däldigini günüň başynda aýtdy. Emma ol filmleriň äklesiniň komediýa boljagyny ma'lum etdi. Şeýle-de onuň sözlerine görä kinoteatr häzirki iş tertibine bir ýyla golay wagt mundan öň geçipdir. Sebäbi barýan tomoşaçy az. Aşgabat kinoteatrynda biletleriň bahasy 8 manada durýar. Aşgabat Döwrebap kinoteatr hökmünde 2011-nji ýylyň Tomsunda açylypdy. Onuň içinde 500 adamlyk zal, şeýle-de ýurtda ilkinji gedek açylan 70 adamlyk 3D kinozal bar. Hökümetçi Türkmen portal saýtynda yerleşdirilen maglumata görä, Aşgabatda täze gurulan 6 sany kinoteatr bar. Olaryň biri Aşgabat. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary paýtagtyň kinoteatrlarynda görkezilýän filmleriň repertuarynyň ören uzypsyzdygyny, barýan adamlaryň hem azdygyny mundan öň ençemegedek habar beripdi. Boş duran kinoteatrlaryň fonunda Aşgabatyň mekdepleriniň mugallimleri öz okuwçylaryny kino we teatrlara gitmäge hem mejbur edilipdi. Şol medeni teatrar olaryň işden boş wagtynda we mugallimleriň öz hasabyna amal aşyryldy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä Aşgabatda iň meşhur kinoteatr bir karar Sowda merkezinde ýerleşýär, emma onuň biletleri beýleklere garanda has ýokary. Bu hususy kinoteatrda görkezilýän filmleriň biletleriniň bahasy 30 manada durýar.